At üçin sekiz pälwandan saýlanyp iki pälwan finala çykdy. Ýaşyl maýkadaky Meýlis, sal maýkadaky Azat pälwan. Şularyň ýykany at bilen Allamyrat akgaň goýan bir million manat pul baýragyny alar. At bilen ikinji ýerine-dem ýene-de bir million Agaç Babur Togly Tirkişiň goýan baýragy. Taýynmy pälwan? Göreş başlady. Azat Meýlis. Azat göreşmeli. Wagt geldi ýanyna. Häzir-ä wagt goýjak däl, final ýöne köpräk dursaňyz häzir wagt goýlar. Hasaplar nol Meýlisiň peýdasyna. Şolaň baýragam adamlar ine şu aňyrky hojalykda duran iki atyň bärkisi ak honda dakga.